Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Akşamyňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 27-nji noýabry hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündəligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan odul täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gödel Hudaýberdi watançy edýärim. Kreml Orsetiniň Çeçenstan regionunyň lideri Ramzan Kadyrowyň çekilmeginiň mümkinçiligi barada dinç günlerden çykyşyna garamazdan onuň wezipesinde galjakdygyny aýtdy. 41 ýaşly Kadyrow 26-njy noýabrda Rossiýa bir döwlet telekanalynda görkezlen interwýusynda wezipesinden çekilmegi üçin wagtyň gelendigini aýtdy. Emma Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov Kadyrowyň Orsetiniň prezidenti Vladimir Putina bepaly bolmagynda galýandygyny we ýurdun prezidentiniň soran islendik wezipede işläp biljegini 27-nji noýabrda jurnalistlere aýtdy. Ol respublikanyň häzirki baş tutany bolmagynda galýar diýip Peskov aýtdy we wezipeden çekilmeginiň onuň arzuwy bolandygyny bellädi. Putin Kadyrow Çeçenstan regionunyň administrasiýasyna ýolbaşçy wezipesine 2007-nji ýylyň fevral aýynda belläpdi. 2011-nji ýylyň mart aýynda Çeçenstanyň parlamenti onuň wezipe bellenmegini tasdiklapdy. 2016-njy ýylyň sentyabr aýynda Kadyrow wezipe indiki 5 ýyllyk möhlet bilen saýlanypdy. Pakistanyň islamçy aktivistleri ýurdun kanunçylyk boýunça ministriniň wezipesinden çekilmegi hakynda hökümet bilen ulalaşyga gelendiklerini we bir hepdelep dowam eden protestlerini ýatyrmaga çagyryş edendiklerini aýtdylar. Munyň bilen Islamabadda adam pedaly çakynşyklaryň soňuna çykylmagyna garaşylýar. Biziň esasy talabymyz kabul edildi diýip Tehrik-e-Labiak Rasulallah toporunyň medeniýet wekili Eyas Aşrafi 27-nji noýabrda Reuters agentligine aýtdy. Kanunçylyk boýunça ministr Zahid Hamidin wezipesinden çekilmegini talap eden protestlerde soňky günlerde zorluk ýüze çykypdy. Islamçy toporuň paýtagtda barýan ýollary böwetlemegi çakynşyklara getirdi we 6 adamyň wepat bolmagyna we 200 çemet adamyň yaralanmagyna sebäp boldy. Islamçylar ýurdun saýlaw boýunça kanunyna girilen goşmaçylaryň dine dil ýetirýänligini aýdyp Zahid Hamidi munyň arkasynda durmakda aýpladylar. Sinçi topor Siriýada Islam döwleti toporuň gözegçiligindäki howada Orsetiniň uçurlarynyň howa hüjümlerinde adından 53 barahat ýaşaýjynyň şol sanda 21 çağanyň wepat bolandygyny aýdýar. Britaniýada ýerleşýän Siriýada adam hukuklarynyň gözegçisi atly topor hüjümüň 26-njy noýabrda Irden Deir al-Zor regionunda bolandygyny aýtdy. Gurama başda adam pedalaryň sanyny 34 diýip görkezipdi. Günüň dowamında geçirilen halas ediş operasiýalarynda ýumurlan bölekleriň aýrylmagyndan soň san artdy diýip Guramanyň başlygy Rami Abdelrahman France Press agentligine aýtdy. Guramanyň maglumaty diýsine tasdiklanmady. Orsetiniň harbiýleri bu wakany kommentirlemedi. Orset we Iran Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň hökümetine goldaw berýärler. Birleşen Ştatlar we Türkiýe Siriýada hökümet güýçlerine garşy söwüşýän gozgolonçylaryň dürli toporlaryny goldaýarlar. Indoneziýanyň häkimetleri Bali adasynda ýanýan vulkanyň daşyndaky howply zonadan adamlaryň köpçülikligiň gyssagly evakuasiýa edilmegine görkezme berdiler. Bali meşhur seýahatçylyk zowlugy bolup, bu ýere ýylda 45 million adam barýar. Evakuasiýa dinç günlerinde Agung dagyndan tüsseli buludyň töwerek daşa ýaýrap, halkara aeroportunyň ýapylmagyna sebäp bolmagynyň ýa-ni 27-nji noýabrda başlandy. Bu ýagdaý onlarça müň seýahatçy täsir getirdi. Aeroportuň medeniýet wekili 27-nji noýabrda 445 uçuryň ýatyrlandygyny we munyň 59 000 ýolakça täsir getirenligini habar berdi. Orsetiniň Rosturizm seýahatçylyk agentligi ýurdun 300 çemesi seýahatçysynyň Balidan we beýleki adalardan evakuasiýa edilendigini habar berdi. Indoneziýanyň resmiýetleri vulkanyň salýan howpuny iň ýokary derejede ketkitledi we Agung dagynyň daşyndaky howply zonanyň möçürini 7,5 we 10 kilometr töwereginde görkezdi. Vulkanyň soňky edek oýanan döwründe 1,5 müň çemet adam wepat bolupdy. Astananyň suwdy adam hukuklaryny gorajerli aktivist Muhammed Abjany pul ogurlugynda günäli tapdy we 3,5 ýyl türme tutsaklygyna hökm etdi. Gazagstanyň paýtagtynyň Saryarga etrap suwdynyň 27-nji noýabrda çykaran kararynda Abjanyň emläginiň elinden alynmagyna görkezme berilýär. Abjan suwdyň kararynyň yglan edilmeginiň ýa-ni eden çykyşynda özüne garşy gozgulan işiň syýasy matlaply bolmagynyň ören ihtimallygyny aýtdy we suwdyň çykaran kararyndan şikayet etjegini ma'lum etdi. Iyun aýynda tutsak eden aktivistiň ýaranlary oňa garşy gozgulan işiň syýasy matlaplydygyny aýdýarlar. Abjan Astanada gurulýan jaýlary satyn almak üçin doly ýa-da böleklerini tölek eden emma jaýsyz galan adamlaryň hak hukuklaryny goramak boýunça iş alyp barpdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir
täzelikleri bilen tanış boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň paýtagty Türkmenawatda şu günler prezident Gurbanguly Berdimuhammedowy ýokary derejede garşy almaga taýýarlyk görülýär. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Adatlygyň yerli çeşmeleriniň maglumatyna görä, döwlet başçysynyň Türkmenawada 28 noýabrda iş saparyna gelmegine garaşylýar we bu arada ýem ähli idara kärhanalary mektep mugallimlerinden başlap hassahanalarda işleýän lukmanlary çenli habar berildi. Arkadagy garşalmaly, taýýarlyk ýokary derejede bolmaly diýip ýurdun prezidentini garşylamagy guramaly ýolbaşçylary bir duýduruş berildi. Tutuş şäherde şol sanly prezidentin geçjek esasy köçeleriniň boýnuny mekteplerde ýogurlar guralyp, arasaçylyk, töwerege serenjam bermek işleri geçirilýär. Şeýle-de kanalyň 5-nji bazaryň goloýundaky köprüsini bejerdiler. Bellemeli ýeri, bu kanalyň 3 köprüsü bar we prezidentin etjek saparynyň arkasyndan olaryň biri düýpden täze we ajaýyp görnüşe eýe boldy diýip Adatlygyň çeşmesi aýdýar. Kanalyň 2-nji köprüsü Zerger demirýol stansiýasynyň goloýuna ýerleşýär. Yerli synçylar ýük maşinlarynyň agrymly böleginiň şu köprüden geçýändigini, şeýle-de ýeňil maşinlaryň gatnawlarynyň hem az däldigini aýdýarlar. Emma bu garamazdan aýdylmagyna görä, häkimetler bu köprü barada ýeterlik alady etmeýärler. Netijede bu köprüniň üstünden gatnaýan ýük uluglarynyň, bu ýeňil maşinlaryň sürüjileri her gedek onuň üstüne gelenlerini Allahny çagyryp, duga dilek edip bir bary ýalvarmaly bolýarlar diýip yerli synçylaryň biri aýdýar. Kanalyň 3-nji köprüsü barada aýdylanyna ol demirýol köprüsü. Bu Zerger stansiýasyndan geçýän otlar hut şonuň üstünden geçýär. Demirýolçylar bu köpre gowy esawan edýärler diýip yerli çeşme belleýär. Häzirki pursatda täze hasanadan 5-nji bazar içinli aralykdaky ýollary awadanlaşdyrdylar we şol bejeriş işleri zerarlyk hem ýol şu günkü güne çenli ýapyklygyna gally diýip çeşme aýdýar. Netijede 7A marşrutu boýunça gatnaýan awtobuslar ýolugçydan ýüklenip täze bazaryň Zerger stansiýasynyň üstünden problemaly köprüden geçip Türkmenistanyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabatda we onuň töwereginde bir ýere baranyna, ol ýa-da beýleki deskanyň gurulşygyny gözden geçirenine, çäre gatnaşanyna, şeýle-de ýurdun regionlaryna iş saparyny amala aşyranyna köplünç büdjet edaralarynyň işgärleriniň, studentleriň, okuwçylaryň hem ýaşullaryň gatnaşmagyna uly dawarlar gurulýar. Yollar baglanýar we yerli ilat ýöneke ýadamlar üçin bir topar amatsızlyk döredilýär. Bu mart aýynyň başynda Berdimuhammedowyň Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew bilen Amy derýanyň üstünden geçýän Türkmenawat Farab demirýoly we awtomobil köprüsiniň açylyş dawaralaryna gatnaşanyna hem şeýle boldy. Yerli synçylaryň köpüsi regionnaky hatda vilayet etrap merkezlerindäki ýollaryň we köprüleriň uzak ýyllaryň dowamyna iýdeksiz galýanlygyny, bu ýagdaýlaryň käte agyr ýol hadisalaryny, adam helakçylygyny alyp barýanlygyny aýdýarlar. Prezidentin gelmegine görülen taýýarlyklaryň çägini esasy köçeleri bejermek, käbir köprüleri awadanlaşdyrmak üçin edilýän işler bir tarapdan begendirýär. Sebäbi köçeleriň we köprüleriň awatlaşdyrylmagy ol ýerde ýaşaýan adamlar üçin uly zerurluk diýip yerli synçy Adatlyk radiosyna aýtdy. Emma bu işdiňe prezident gelenine o ýöneki adamlar mugtuny işletmeň hasabyna dälle, iýdigi derli, ýürüýte plan esasyna we döwletden berilen serişdeleriň hasabyna edilmeli diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýle-de ol ilatyň sowetli düşünjeli böleginiň çärelerinde janly diýwar bolmakdan utanýandyklaryny we ýadandyklaryny, enatalaryň köpüsiniň çagalaryny şeýle çärelere iýermek islemeýänligini aýtdy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar.
Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçysy Sultana Çylywa ýene-de näwelli adamlar tarapyndan hüjüm edildi. Bu waka 27 noýabrda saat 11:50 töwerege Çylywa Aşgabatyň köşü sewitindäki ýykylan ýaşaýyş jaýlaryny surata düşürýän mahaly bolup, onuň golaýyna ilki 30 ýaşlarynaky raýat eşikli bir adam gelýär we surata alma, näme üçin surata alýarsyň diýip gıýgyryp başlaýar. Çylywa gürrüň edilýän adamdan daşlaşjak bolanda başlady 4 san raýat eşigindäki adam dessini onuň daşyny gabaýar we elinden kamerasyny gaňyryp alýar. Şondan soň ol bu adamlardan kamerasyny ýydyna almagy synanşanda onuň daşynda dessine polisiýa eşigindäki ýene 3 adam peýda bolýar we olar Çylywany ak reňkdäki awtology mündürip nämälim ýere alyp gidýärler. Şol ýerde awtologyň içindäki polisiýa işgärleriniň biri ulagdan düşüp telefon arkaly birler bilen gürleşýär. Soňra da olar Çylywa ýydyna gidip kamerasyny alyp biljekdigini aýdýarlar we onu ulagdan düşürüp goýberýärler. Jurnalist köşüde jaý ýykyşlygynyň dowam edýän ýerine gaýtadan baranda kamerany alan raýat eşigindäki adamlar oňa özüň bilen deň bolmaly, kamerany bereli ýöne gaýdyp şu ýerlerde görünseň inniki gezek gaty görme diýip haýwat atýarlar. Çylywa kamerasyny ýydyna alyp görende onuň içindäki suratlaryň öçürilendigini hemde kamerasyna zeper ýetendigini bilip galýar. Ýatlap geçsek, bu Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçysy Sultan Çylywa soňky 2 hepdäniň dowamyny amala aşyrylan ikinji hüjümdür. 14 noýabrda Aşgabatyň Parahat ýedi etrapçasynda edilen hüjümde jurnalisti ýygyrlayan adamlar onuň hiç ýyly surat almadygyny we öýden çykman oturmagyny talap etdiler. Şeýle-de şonda Çylywa öýüňden çyksaň ölersiň diýilip haýwat atyldy. Şu ýylyň iýul aýynyň aýagynda bolsa Çylywa 24 saatyň dowamynda 2 gezek hüjüme sebäp boldy. Jurnalist 29 iýulda ölüm haýwatyny atan adamyň özüne polisiýadan surat aldyrmadlyk barada görkezme berilendigini aýdandygyny gürrüň beripdi. 68 ýaşly Çylywa 2016-njy ýylyň oktýabr we noýabr aýlarynda hem adından 3 gezek näwelli adamlaryň hüjümine sebäp boldy. Freedom House guramasynyň 2017-nji ýyl üçin çap eden hasabatynda Türkmenistana media azatlygy boýunça erkin däl diýilip 199 ýurduň arasynda Demirady Koreýa bilen bir hatarda 100den 98 bal berilip sanawyň düýünde ýerleşdirildi. 2016-njy ýylda Serhetsiz reportyorlar guramasynyň media azatlygy indeksinde Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 178-nji orunda ýerleşdirildi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendeglet Baýhan dowam etdirýän. Daşowyň etraplaryna derman gıtlygy ýeti duýulýar. Türkmenistanda dowam edýän we bilermenler aýtmyşlaryň ýurt garaşsyzlygyna alandan bäri baştan geçirilýän iň agyr ykdysady krizisiň fonunda Daşowy vilayatynyň etrap dermanhanalaryna derman gıtlygynyň soňky wagtlarda hasam ýeti duýulýany habar berilýär. Yerli ýaşaýjylar tarapyndan Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna ýygyderli iwerilýän hatlarda Daşowy vilayatynyň etraplaryna käbir suwuk dermanlar, tabletka we çalynýan, maz görnüşli dermanlaryň tapylmaýanlygy öňe sürilýär. Şol wagtyň özünde plazmanyň bolsa 2 aýdan bäri hiç hili ýokdugyny talýar. Derman ýetmezçilikleri sebäpli Ilaytada Daşowy vilayatynyň etrap keselhanalarynaky çağa dowurlayan bölümlerine zenanlaryň aşa gan ýitirmegi sebäpli gaty kyn ýagdaýa uçramagy ýa-da aradan çykmagy ýaly wakalary hem soňky wagtlarda köp duş gelinmäge başlananyny bildirilýär. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmelerem redaksiýa gelip gowşan maglumatlardaky ýaly Daşowy vilayatynyň etraplaryna derman gıtlygynyň bardygyny tasdiklap, muňa baglykda derman gıtlygynyň olaryň bahalarynyň hem aşa ýokarlanmagyna getirendigini aýan edýärler. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk Radiosyny ýüz tutan Guwa dagly bir ýaşaýjynyň gurrun bermegine görä
Etraplardaki dermanhanalar täze ýyldan bäri gerekli dermanlaryň peýda bolmajagyny düşünýärler. Etraplara aýlanyp gözledim. Ahirine bir dermanhanada 5 sany galan ekeni kellagir dermany. Dermançy mundan soň dermanlaryň täze ýyldan bäri gelmejegini aýtdy we olaryň baryny satyn almagy maslahat berdi. Täze ýylla haýsy wagtda geljegini sorasam, dermançy onuň anyk wagtynyň belli däldigini düşünürdi. Dermançy onsoň etraplaryň baryna gerekli däri dermanlaryň tapylmaýanlygyny nalady. Näsaga ysgyn berýän dextroza atly serişdäniň bolsa tutuş daşowuzda 6 aýdan bäri ýokdugyny görünýärdi. Asma sancım we beýleki dürlü sancımlaram soňky 6 aýda düýünden ýetmesilige diýär. Omez atly aşgadan dermanynyň bahasy ogol 1 manat bolsa, häzir 4-5 manada has gymmat satylýar. Meselem ogol 1,5 manatdan satylýan Babenak Akbar atly kellagir dermanlarynyň bahasy häzir 5 manada gymmatlapdyr. Kvamatel atly 5 sancımlyk ampullany warat bolan aşgadan dermanynyň ogolky bahasy 30 manat, häzir bolsa ol 100 manatdan zordan tapdyrýar. Mildranat atly ýürek dermany öň 50 manatdy. Häzir bolsa 100 manatdan diňe aşgabatda tapyp bolýar. Mildranat tapdyrmasa dermançylaryň hut özü oň deregini ondan has gowşagrak kokarbaksylaza atly dermany satyn almagy maslahat berýärler. Etraplardaky dermanhanalaryň işgärleri haýsy dermanyň aşgabatda kimden nädip alyp bolýanyny ýa-da daşary ýurtdan nädip getirildiligini aýdyp halka kömek edip durlar. Bolmasa düýp göter dermansyz galaýmaly halk. Daşowuzdan Aşgabada otly awtobus we taksi bilen juda gymmat bolan soň her kimiň derman üçin gitmäge gurbam çatanok diýip ol Azatlyk radiosyny Daşowuzyň Godag etrawyna derman gytly barasynda baştan geçirilýän ýagdaýlary görünýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmazlygyny sorap, Azatlyk radiosynyň yerli çeşmelerine maglumat beren 3-nji toporda durýan Godagly maýyp bir raýatyň görünmegine görä, inni özü ýaly 3-nji topora degişli maýyp hemşi kesilleriň ogol mut bolan däri dermanlaryndan 100den 2 götürüm töleg soralýar. Mundan ogol 1-nji, 2-nji we 3-nji toporda durýan maýyp hemşi kesillere ýürüte resminama bilen mut däri derman berilýärdi. Häzirdiňe 1-nji we 2-nji topordaklara mut derman berilýär. 3-nji toporda durýan maýyp hemşi kesillerden bolsa, häzir aljak dermanyň 100den 2 götürümini tölemegi talap edilýär dermanhanalarda. Adamlar derman gytçylygy bolan üçin ola 100den 2 götürüm töleg ekeni, has köpürek pul bermäge de razy. Ýöne gynansaňam gerek bolan dermanlar tapdyranyk pulun bolaýanyda. Ýagny gerek bolan dermanlaryň aglawasy pulu da ýok häzir. Daşowuz vilayet merkezinde hem tapdyrmaýan derman gerek bolandan bolsa, Aşgabada gatnaýan taksilerden sargaýarlar. Ýöne inni derman gytlygy gaty tuduýlanyň üçin taksiler we otly bilen getirýänler öz araçylyk haklaryny juda ýokarlandyrdylar. Etraplardaky hekimler hem derman gytlygynyň ýiti duýulýanyňdan habardar we adamlara biz derman üçin hiç tad edip bilem zok. Garaşyň hökman bir wagt geler, gaýrat ediň diýerler. Sözümüziň ahirine bellesek, gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusunda Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden şeýle de onuň degişli bölümlerinden haýsydyr bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar güneligi gepleşmede men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri awtologlaryň ýyzky oturuşlarynyň gapdalynaky ildirişlerden egin eşikleri asansörjüleri saklap, olary 50 manat möçörüne jerime salyp başladylar. Azatlygyň yerli çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, mundan öň goňşy etrapdyr vilayetlere iş saparyna ýa-da toýa barýan awtolog sürüjüleri we onnaky beýleki ýolagçylar egin eşikleri ýyrt bolmady, olary oturuşlaryň gapdalynaky ildirişlerden asyp bilýärdiler. Emma bu tejribe geçen hepdäniň ilkinji günlerinden başlap güýje girdilen täze talap esasynda gadagyn edildi.
Şu şehir içinde mesela şehrin başında bir etrafları bir vilayetleri yollanmaları yani tapavdı yok paklayalar. Şimdi ne için şuraya mesela asbaryanı destine ayrın diyorlar. Sürücüler ya da olmasa şol avtologda var yani yol olsular. Ne arabaylık bildirip ona ahilli bir avtolog zavoddan çıkarılanmayın bir egnağızı asma için yürüyte asmışlar. Gözünü tuturup durunu biz sonundan çıkan yok. Atyaf deysek yok üst başına seyredecek olsun. Başka yerde seyrettiğini maşinin yürüyten ettenen asmışlarından egnağızları iyilirilen pencekleri, koynukları asmak kadağın nivonu ayrılmayı talep ediyorlar. Dip Aşgabatda yaşayan yazıcı ve sıyınçı Amanmurat Bugayev avtolog sürücülerinin ençemesine salgılanıp gurrun berdi. Onun sözüne göre adatça polisiyanın yol gözekçilik kulluğunun işyerleri sürücüleri avtologun salonundaki yürüyte niyetlenen ildirişlerden egin eşikleri asmağın gadağın edilyendiği baradaki resmi kararı görkezmeyi reddedip desine pul cerimesini yazıyarlar. Yol olsular avtoinspeksiyanın iş yerlerinden şunun asmaklığının qadağanlığı hakkında bir kabul edilen kararı görkezleyseler olur. Şu karar men aydanımda siz için kanunlayıp destine öllerinin şol yan sunkolarına yapışıyorlar. Şunun sunlanım şu yan sunkolarından cerime yazılayan protokolları çıkarıp destine vakanı resmileştirip avtoinspektörün beren görkezmesine boyun eğmedik adam hükmünne 50 manat mesuarını cerime salyalar. Adamlar bir ara şatayda cerimen tölemeli oluyorlar. Deyip Bugayev belleyer. Şeýle polisiyanın yol gözekçilik kulluğunun işyerlerinin avtologun salonundaki yürüyte ildirgiçten egin eşikleri asan sürücülere yazyan cerime kagydynda hem köçe yol hareketinin düzgününü berjay etmänligi üçin diýilip kesitleme berilýändigini sözünün üstüne goşdy. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä bu girdilen täze talap ýa-da onuň sebäpleri barada öňünden metbuatda we radio telewiziýada ilat köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmedi. Bu barada Adatlyk radiosuna degişli türkmen häkimetlerinden hem kommentari almak başartmady. Billäp geçsek bu soňky bir aýyň dowamında türkmen häkimetleri tarapyndan hususy avtolog eýlerine garşy girdilen çäklendirmeleriň ikincisidir. Şu ýylyň oktyabr aýynyň ahirinde güýje girdilen talaba laýyklykda ýurtda avtologlarda doğa bagjyklary, alajalary ýa-da käbir ýazylar ýazylan tumorlar asmak gadağan edilip bu düzgünü bodan sürücülere 50 manat möçerine pul cerimesi salınıp başlandy. 2014-nji ýylyň sentýabr aýynda türkmen häkimetleri hususy avtolog eýelerinden öz uluglarynyň aýnalaryna hatda öndürjü zawod tarapyndan ýerleşdirilen garankradyan ýörüýte plyonkalary, gara disklary, spoilerlary aýyrmagy talap etdiler. 2015-nji ýylda bolsa gara renkli maşinlary ýurda getirmäge düýbünden gadagynçylyk girdildi. Şeýle-de şol ýylda airbags ýagny howpsuzlyk ýasagy bolmadyk avtologlar hem ýurda goýbermek gadagyn edildi. Sözümizde jemläp aýtsak türkmen häkimetleri ýokarky ulug gadagynçylyklar barada ilaty düşündiriş bermän gelýärler. Bu gadagynçylyklar hakynda ýurdun metbuatynda hem häzirlikçe mesele gozulmaýar. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Adatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izlerläp bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Adatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Adatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady kabuldan. Aýşa Tagan Demirgazyk Awganystanyň Balx vilayetinde ýaşaýar. Ol vilayetin Şordepe adlı etrabının klinikinde sancımçı ve şepagat üyesi bolup işleýär. Hemem mektepte bilim alýar. Çağalary sancım etmek orunun özünün tälim alandygyny Aýşa aýtdy. Özüm bu klinikde vaksin etmek için işleýär, vaksinator. Men mektepde olsam, halam okuýos, mektep barıp imtihan berýär. Soň bu da olsam, mazaryk okuýup geldim. Soň şu ýerde men vaksinator aldylar, soň şu ýerde işleýänim bir ýyl boldy. Awgan türkmenlerinin ayal gyzlarynyň resmi döwlet idaralarynda işleýänlere ören az duş gelmek bolýar. Ýöne Aýşanyň ata enesi onuň klinikde işläp hemem mektepde bilim almagyna ruhsat beripdir. Baba ruhsat berip şoraga öwretilerden işläp berip okutýarlar. İşlediýärler, işimden memnun bolýarlar. Soň şoň üçin işledi öwretiler, bolmasa işletmiýärler. Bilen atalarymyz ýene goýsa işleýär sene bilen ha. Ata menem razy, hem mejgem razy bolup goýup öwretiler şoňa.
Awgan türkmenleri öz gyýy çağalarynyň mekteplerde bilim almagyna kän mümkinçilik döretmeýär. Ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan türkmen gyýlarynyň sany barmak bokup sanaýmaldyr. Emma Aýşanyň aýdyşyça türkmenler indi öz gyýy çağalaryny mektebe ýollap başlapdyr. Kayser ma bu tarafda okuýar adamlar indinde maýdajaklaryny iýerýärler, indi öň iýeren ýokdylar mektebe wijem. Men gitýärdim, men gen görýärdir. 3-4 adam atam aýdypdyr, iýerme gyzyň diýipdir. Atam aýtdyr, iýerje gyzym göz dogry bolsa, ýörek dogry bolsa hiç kim hiç näme diýip bilmeýär diýipdir. Soň men mektebe gitdim şondan. Türkmen gyýlarynyň mektepde bilim almagy boýunça özüniň olary höwetlendirýändigini Aýşa bildirdi. Başga gyzlar okuýdýar, indi az molaklar okuýarym, bilir aýtýar, soň olar düşünýänler okuýar, atas goýanlar, käsmi bolsam atas goýan ýoksa okuň ýoklar, atas goýmadyklar. Atyneden korkýarlar, bolmasa okuýjaklar emejige. Bilir hatarlar okuýmadyklar pişaýman etýärler, aty ines goýmasa näsinler? Mekteplerde gyýy okuwçylara bilim berýän aýal mugallim ýok. Şu sebäpden gyýy okuwçylar mektepde bilim almakdan çekinýär diýip Aýşa aýdýar. Aýal mälim bolsa, aýal mälim okusa okuýjaklar emejige. Mektepde aýal mälim ýok. Hemejige adam bilirim, adam gany bar okuýar, şoň üçin gep etýärler diýene. Şondan bilir gepini gulak asymyz ýok, özümiz ödip aýtmaň, ödip diýip gep aýtýar, soň olar düşünýär. Şondan aýal mälim gelse okuýjaklar emejige bilenýänlerimizde. Aýal mälim okusa okuýjaklar ketdiler hem. Aýal mälim gelmedi, soň galdylar emek. Klinikde aýal Lukman ýok. Diňe Aýşa Lukmanyň kömekçisi bolup işleýär. Klinikde özüniň işläp başlanandan bäri aýal gyýlarynyň öz saglygyny bejertmek üçin klinike gelýändigini Aýşa aýtdy. Aýallara hyzmat etýäs, bäreklere hyzmat etýäs. Düşünýärler, düşünüp gelýärler, bolmasa gelmeýärler. Az molak bolamyz hemmeje gelýärler, indi öň klinigede gelen ýokdylar. Indi bilir tabliğ aýtýäs, düşündirýärsiň, düşünýärler, soň gelýärler. Aýallara her gün düşündirýäs. Klinike göwreli eneleriň hem ýutýandygyny Aýşa gurrun berdi. Çağalary dürli keselliklerden goramak üçin olary özüniň sanjym edýändigini Aýşa aýtdy. Kesel bolup gelýänlerimiz hamiledarlarym kan, skuluk, kekirdek agry, garna agry, on kelle agry, on ýanam kan. Hemmejem gelýärler günde. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Kreml orşetyň Çeçenistan regionunyň lideri Ramzan Kadyrowyň ýangy hepdäniň soňuna iş başyndan çekilmeginiň mümkindigi hakda beren beýanatlaryna garamazdan öz wezifesine galçakdygyny aýtdy. 41 ýaşly Kadyrow 26-njy noýabrda Russiýa bir telekanalyna giýişlik ýaýlama berilen interwýusynda özüniň wezifeden çekilmegi üçin wagtyň gelip ýetendigini aýtdy. Ol Kremliň öz orduny tutjak adamy saýlamalydygyny teklip edip, eslenen halatyna özüniň bu wezife okuyuply bir näçe kandidaty teklip edip biljekdigini bildirdi. Ýöne Kremliň sözçüsi Dmitri Peskov 27-nji noýabrda jurnalistlere Kadyrowyň Orşetyň prezidenti Vladimir Putina agrarlydygyny we ýurduň prezidentiniň ondan eslen her bir wezifesine işlejekdigini aýtdy. Peskov ol başga zat diýenok, biz şundan ogralýarys. Ol Çeçenistan Respublikasynyň häzirki başlygy bolup galmagy dowam etdirer diýdi. Kadyrow Russiýa bir telekanalyna tertip düzgüni dikeltmek üçin meniň ýaly adamlaryň göreşmegi gerek bolan mahallar bolupdy. Emma indi tertip düzgün bar diýdi. Ol şeýle hem iş başyndan çekilmegiň özüniň arzu hyýalydygyny aýtdy. Kadyrow ýolbaşçy bolup Allah'nyň we ýurduň liderleriniň öňünde halk üçin Respublika üçin jogapkärçilik çekmek gaty kyn idi. Çeçen lideri özüniň Putina agrarlydygyny noktab, ony idolum diýip atlandyryp, men onuň orduna ölmäge taýin, her bir buýruga boyun bolmaga taýin idi. Putin Kadyrowy 2007-nji ýylyň fevral aýynda Çeçenistan regionunyň administrasiýasyna ýol başlaýyp belläpdi.
Onun bu wezife bellenmegi 2011-nji ýylyň mart aýynda Çeçenistanyň parlamenti tarapyndan tasdiklandy. 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda Kadirov bu wezife ýene bir 5 ýyl möhlet bilen saýlandy. Adam hukuklary toparlary we tanqidçiler köp wagtdan bäri Kadirov bilen onuň ýarym harby güýçlerini adam hukuklaryny gödek bozmakda, şol sanna adamlary ogurlamakda, gıynamakda we qadiýetde günäsini subut etmezden öldürmekde aýplap gelýärler. Kadirov ýa-ni Çeçen häkimiýetleri tarapyndan homoseksuallary edilýän zulüm sitem sebäpli halkara derejesinde ýalgarly. Ýöne ol zulüm sitemiň asla bolmandygyny aýdyp, adam hukuklarynyň bozulýandygy hakda aýdylýan beýleki zatlarda inkar edýär. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.